Ýene ýalkymly salam mähriban dostlarym. Hemmäňize jan saglyk we işleriňizde üstünlik arzuw etýän. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Kanadaň ilçihanasy, konsulstwosy dürli ýurtlarda bardyr. Stambulda konsulstwosy bar, Ankarada-da ilçihanasy bar. Ýa-da saýtdan onlaýn diýilýär, onda girseň bolýar internetden. Näme soragyňyz bar bolsa, soragyňyza öz diliňize ýa-da türk diline, ýa iňlis diline, ýa fransuz diline jogap berýändirler we adamkärçilikli hem gürleşýändirler, mähirli hem gürleşýändirler. Käbir dostlar, tanyş-bilişler menden soraýarlar, nähili okap bolar şu taýda, nähili işläp bolar ýa nähili ýaşap bolar diýip. Elbetde, bu döwletde dürli döwletleriň, halklaryň wekilleri bar, ýaşap ýörler, işläp ýörler, okap ýörler. Şonuň ýaly Her bir meseläňiz bolsa ilçihanaň üsti bilen çözseňiz, konsulstwaň üsti bilen çözseňiz has gowy bolar. Indi ýa turist ýagdaýy bolýamy ýa başga ýagdaý bolýamy, häzir dogry bir kynçylyklar bar koronawirus hakynda, kowid 19 hakynda şo ýagdaýlar zatlar. O ýagdaýlary göz öňünde tutup görmeli. Siz ýöne ýüzüňizden asylyp ýa ters jogap berýän nädirler, dogry düşündirýändirler. Şoň üçin birine bir manat ýa bir lir ýa-da ýaşaýan ýurduň puluny iýdiramaň, allanamaň käbir loýerlere. Adwokatlara şonuň ýalak özüňiz şo gös-göni gürleşseňiz, ugruna düşseňiz has gowy bolar. Sebäbi menden köplenç soraýarlar, nähili şulak baryp ýaşap bolar ýa okap bolar diýip. Men öz bildigimden, düşünjämden siz bilen bölüşerin. Hawa. Ýöne ýalan söz samynça ýokdur güýji. Hiç haçan ýalan sözläp ýa birinden aldap ýa biriniň gulagyny kesip Ony ýaly hiç haçan işiňiz rowaç almaz, şoňy bilip goýuň. Gös-göni aýtsaňyz, dogry aýtsaňyz gowy bolar. Çöregiňiz hemişe ýagda bolar, arzuwlaryňyz hasyl bolar. Araňyzda öýlenjek bardyr, durmuşa çykjak bardyr, diplom aljak bardyr. Inşallah ata Watana, il-güne, dogan-gardaşyň arasynda bir gowşarsyňyz. Boş geplere hiç hili gulak asmaň. Olar siziň siziň bähbidiňize hiç hili hereket edenaklar. Elbetde, olar özleri öz kiselerine pul salýarlar, dürli ýagdaýlar bilen, gypbat bilen, boş bilen, zatlar bilen. Elbetde, olaryň ganyna bardyr. Hudaýa şükür, müňde bir şükür biziň ganymyza siňmedi, siňmesinem. Hawa, şu käbir pikirleri, zatlar bilen siz bilen bölüşeýin diýdim. Köplenç size sorag berýäňiz şu ýagdaýlarda. Ondan soňam Türkmenistandaky türkmen doganlarymyza Hossarlarymyza, bäş welaýatdakilere, ondan soň Türkmensähradaky türkmen doganlarymyza, Owganystandaky türkmen doganlarymyza, bu başga ýurtda ýaşap ýörenleriň hemmesine ýalkymly salam aýtýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýagşy niýetde bolaýlyň. Men öňem bir aýdyp geçdim. Meň nomer telefonym Kanada bilen Amerikanyň kody birlik 416 901 95 73. Imo-nyň üsti bilen habarlaşyp bilersiňiz, Facebook-yň üsti bilen habarlaşyp bilersiňiz. Emma biziň wagtymyzy özüňiz göz öňüne tutup görüň. Bizde näçe sekiz sagatdan ara tapawutymyz bardyr. Kä ýerde ýedi sagat, kä ýerde alty sagat. Şonuň ýaly şu ýagdaýlary biliň. Şondan gowusy ýokdur. Özem adamçylykda birek-birek bilen habarlaşybermeli, birek-biregi sylabermeli, hormat goýmaly. Watana, ile, güne, döwlete şondan gowy zat ýokdur. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Häzirçe hoşlaşýan siz bilen.